بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Büyük bereket eyesidir. Ol Hudaý ki şoň gudratynda we şoň ihtiyaryndadyr padişahlyk. Oşol hemme işe qadir we başarýandyr. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Ol Hudaý ki ölümi we dirligi halk etdi. Ta sizi imtihan etmek üçin. Ki sizin haýsy biriňiz ýaxşy amalyny anjam berýär. Ve Allah tebarak ve taala tamamen işinde galipdir ve mağfiret etýändir. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Ol Hudaý ki 7 asmany tabaga tabaga halk etdi. Görmersiň Rahman atly Hudaýyň yaratmagyna hiç bir fark we helal. Pes gaýtadan gözle. Aya görýänmi? Hiç bir pare we helal bar ýerni. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Ondan soň ýene gaýtadan gözle. Gözüň ýygyny öwürlip geler. Naumid bolup ýadan halyna. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وتحقيق بالزينت berdik. Ýakyndaky asmanyga çyraq ýany ýyldızlar bilen. Oşol ýyldızlaryny şeytanlara daş aýlandyrdyk. Oşolar üçin güýçli azaby amade etdik. وَلِلَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمَ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Ve ol adamlary ki özleriniň perwerdigaryna kafir bolupdylar. Şolar üçin cehennemiň azaby bardyr. Ve neweyle yamandyr şolaryň barjak jaý. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. Vakti ki kafirlerini cehennemge taşlansa, şolar eşderler dogdakyň nihayetde yaman sesini ve dogdakda şolar bilen gaýnayan halyny. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. Dogdak yaqin bolar, para bolmaga we jaýyndan gopmaga qahar gelmeginden. Her wagty ki dogdaka kafirlerden bir guruhny taşlansa, şonda dogdakyň negahbanlary bolan ferişteler sorarlar: "Aya size şuňky günden gorkydyan gelmedimi?" diýip. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Şonda şolar jogap berip aýdarlar: "Beli geldi. Bize gorkydyan geldi. Biz şonu yalançy diýip ýalany nisbet berdik. Ve kabul etmedik ve aýtdyk, Huda sizi rasul edip iýeren däldir we hiç zatny wahyde eden däldir diýip. Siz hiç zat däldirsiňiz, meger uly gumralykda dursaňyz diýip aýtdyk diýip aýdarlar. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. Ve aýdarlar, eger biz şolaryň kefini kabul edip eşden bolsadyk ve özümizde akıl edip fikreden bolsadyk, onda buňkun dogdak ehlinden bolmazdyk diýip aýdarlar. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. Pes kafirler özleriniň gunahyny iqrar ederler. Pes halaket bolsun
ve Hudaýyň rahmetinden daş bolmak bolsun dowzak ählileri. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. Tahqiq ol tor adamlar iki özlerinin perverdigarından gaýybany gorkýardylar. Şolar üçin magfirat we uly sowap bardyr. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Ve siz sözüňizi pinhan edin ya aşkar edin. Tahqiq Allah tebarek we taala siziň galbyňyzdaky esrarlaryňyzy bilýändir. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Aya bilmezmi yaradyp wujuda getiren zat? Ve şoldur esrarlaryny bilýän ve habardar o agah zat. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. Allah tebarek ve taaladır yeri siziň üçin moti aýlandyran. Pes yeriň etrafynda ýöriň we iň Hudaýyň rızkyndan we Hudaýyň tarafynadyr gawrdan törlüp barjak yer. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Aya amanda bolduňyzmy? Ol zatlardan ki asmandadylar. Sizlerini yere ýuwutdyrmakdan. Pes şol wagt yer lerze edip titräp ýuwdar. أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. Aya amanda bolduňyzmy? Ol zatlardan ki asmandadylar. Ki asmandan daş ýagdyrmagyndan. Pes tizlikde bilersiňiz men gorkulmagym nä tariqadyny. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. وتحقيق Mekkan kafirlerinden olarky kafirlarda öz peýgamberlerine ýalançy diýip tasdiq etmediler. Pes men şolara inkar edişim nä tariqadyr? أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. Aya görmedilermi? Üstündäki kuşlary qanatlaryny açyp we jem edip şolaryny asmanda hiç kim saklayan däldir. Meger Rahman atly Hudadyr saklayan. Tahqiq Allah tebarek we taala hemme zatny görýändir. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. Aya kimdir ol zatike siziň üçin leşkerdi ki size nusret we ýarylyk berýärdi Hudadan başga. Kafirler hiç zatda däldir. Meger nihayetde aldanmakda ve gumralıktadırlar. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. Aya kimdir ol zat ki size rızk berjek eger Allah tebarek ve taala öz berýän rızkyny bermän saklasa belki kafirler lejlik edip tekebburlukda sabit durdular. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. Aya ol bir adamy ki ýüzini ýykylyp ýörýärde hidayetde bolup dogry ýoldadyrmy? Ýa-da ol bir adamy ki dogry durup dogry ýolda ýörýärde hidayetdedyrmy? قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة
قليلا ما تشكرون. Ayt, Allah tabarak ve taaladır sizlerini yoktan bar edip halq eden, ve size eşitmäge kulak, ve görmäge göz, ve bir zady fehm edip bilmäge kalp ata etdi. Siz nihayetde az şükretýäňiz. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. Ayt, Allah tabarak ve taaladır sizlerini yerde vücuda getirip yayradan, ve şoň tarafına sizlerini cem ediler. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Ve kafirler aydarlar, haçan geler sen kıyamet bardır deyip aytýan wäden, eger aytýan kefinde dogruçy bolsaň. قل إنما العلم عند الله قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. Ayt tahqiq kıyametin ilmi Hudaýyň ýanyndadyr. O tahqiq men aşkar korkudýandyr men. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. Pes wagty ki şol wa'de edilen kıyametni kafirler yaqinlaryna gelenini görseler, teleke bolup aylanar kafirlaryň ýüzleri. Şolara aýdylar, şudur ol zatike siz haçan bolar diýip tiz gelmegini istýardyňyz. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. Ayt, siz habar berin. Eger Allah tebarak ve taala meni ve men bilen bolanlar helak etse, ya bize rahmetse, pes kimdir kafirlara güýçli azapdan nejat berjek? قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. Ayt, Allah tebarak ve taaladır nihayetde rahimli ve bahşişli. Biz şoňa iman getirdik ve şoňa tevekkül etdik. Pes siz tizlikde bilersiňiz kimiň aşkar gumralykdadygyny. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Ayt, habar berin. Eger sizin içýän suwuňyz ýere siňip guryp gitse, pes kim getirer sizin üçin akyp ýatan suwuny?